Yurdumuzun akademik cemiyetçilerinin durmuşunaqa acayip vaqa münasibetli alim arkadağlı serdar adlı edebi sazlı kompozisiya yerini yitirli. Davra gatnaşçılar bu dörücülük çıkışını dowamlı il çarpışmalar bilen qarşıladılar. Sonra davrda çıkış edenler bugünkü vaqa münasibetli qutluk sözlerini beyan edip, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gahrman arkadamyzyň beýik başlangyçlaryny üstünlikli dowam edýän arkadaly gahrman serdarmyzyň başlangyna yurdumyzyň ähli ugurlarda belin sepkitlere yetýändigini, milli ykdysadyýetimiziň diversifikasiýa ýolu bilen uly ösüşlere eýe bolýandygyny, halkara hyzmatdaşyň ýygyderlik ýeňelýändigini bellemek bilen şunu ilim ulgamynyň innovasiýalar arkaly giňerimli ösüşlere beýsenýändigini aňlatdylar. Belen geçirşäli hormatly prezidentimiziň berkarar watanymyzda ilmi ösürmek üçin edýän ýygyderli tagallalary hemde ýeme taraplaryň gollawlary ilmi jemgyýetçiligiň wekillerini dörejürükli işlemäge ruhlandyrýar. Munyň üçin davrda çykyş edenler milli liderimiz gahrman alim arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden çykýan hoşçalyk sözlerini aýtdylar. Sonra hormatly prezidentimiz tarapyndan täsdiqlenilen Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň umumy ýygnagynyň çözgüdi okurly. Şonuň esasyna Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň akademikligine hemde habarçy agzalygyna saýlanan ýurdumyzyň birneçe alimlerine diplomlar dawarly goşurly. Diplomlary münasip bolan alimler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp barýan öňdönýörçilikli siýasaty netijesinde dünýä döwletleri bilen parahatçylyk söýjülükli insanperwer dostlugyny gatnaşyklary ösürmek, ýurdumyzda ilim bilim ösüşini hiltaýdana dünýä derejesine çykarmak, ilmi barlyklaryň hemde tehnik işläp düzmeleriň netijeligini ýokurlandyrmak, ilmiň gadananlaryny jemgyýetiň we durmuşyň meselelerini çözmäge gönükdirmek, ykdysadyýetimizde ilmiň tutýan orny ýokurlandyrmak babatda ähli mümkinçiliklerine döredilýändigini aňlatdylar. Bellenşiýeli döwlet başlarymyzyň ýygyderli tagallalary bilen ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň puduklaryny ilmi esasy ösürmek hemde dünýäniň öňde barjy tejribelerine laýyklykda innowasion tehnologiýalary esaslanýan täze önümçilikleri döretmek, ilmiň gadananlarynyň beýteşigi ukyplylygyny öpçün etmek, ilmi barlyk edareleriniň alyp barýan işlerini toplumlaryň esasy ösürmek babatda geljek nazarlaýan uly işler üstünlikli durmuşa geçilýär. Çykyş eden alimlere bular barada bellek geçmek bilen ýurdumyzda ilim ulgamyny döwrewap derejede bildirilýän talaplara laýyklykda geljekde hasym ösürmek uğruna ähli bilimlerini, ilimlerini, tejribelerini we ukyp başlanıklaryny gaýgyrmajykdyklaryna inandirdiler we ýurdumyzda ýakynaşyp gelýän alimler günüň öňsirasyna özlerine gowşurylýan diplomlar üçin gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşçalyklaryny beýan etdiler. Şeýle hem olar ýurdumyzda ilim bilim ulgamly ösürmäge, türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryny dünýä ýaýmaga, ýaşaryň dörejürükli işlemegine hemde ilmiň ileri tutulýan ugullar boýunça ilmi baýlyklary alyp barmaklaryny döredip berýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza we döwlet başlarymyza çoňur hoşçalyklaryny beýan etdiler we gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, ýyl ýurt bähwetli umumy adamzat ähmiýetli işleriniň hem ýeşary başlyklary beslenmeni arzu etdiler.